ýaşaýan adamlary ýurdumyzda we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdeniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmenistanyň prezidenti sanlylygam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkada we Aşgabat şäherleri boýunça şeýle hem Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Ulag we Kommunikasiýalar agentligi ýatyrylyp, täze ministrlikler we gulluklar döredildi. Täze häkimler we ýolbaşçylar wedipe bellendi. Ýolbaşçylara 1 awgustdan din jalşa çykmaga ruhsat berildi. Türkmenistanyň gallaçy daýhallary buğdaýyň 1.407.000 tonnasyny öndürdiler we beýlek habarlar. 5-nji iýulda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkada we Aşgabat şäherleri boýunça iş taparyny amala aşyrdy. Halk maslahatynyň başlygy ilk Aşgabatda gurulmagy meýilleşdirilýän saglyk merkezleriniň taslamalary bilen tanışdy. Soňra Gurbanuly Berdimuhammedow Arkada şäherine iş taparyny Dikçorda amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Aşgabatdan Arkada şäherine Dikçorda uçuşyň dowamyna ýurdun paýtagtynyň çäklerine bar bolan binalary, şol sanyna täze gurulýan saglyk merkezlerini tiýinläp, olaryň ýagdaýy guruluşyklarda alınıp berýän işleriň derejesi bilen tanışdy. Soňra Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Dikçorda Arkada şäheriniň çäginde gurulýan binalaryň aýratyrlyklaryny we lokmançylyk klasterine deýişli önümçilik toplumlarynyň haly kärhanasynyň yerleşýän ýerlerini hemde guruluşyga girişmek üçin ýaýwanlandyrylan taýýarlyk işleriniň ýagdaýy täze şäherde bina edilýän mesçidiň guruluşyny fiýilladi. 7-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň oby hojalyk toplumuna gödäwçilik edýän ornmasary Atahalifyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ilk welaýatlaryň häkimleri dowam edýän möhsümlüğün oby hojalyk işleri hemde şu ýyly welaýatlarda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän dürli maksatly deshalaryň guruluşyk işleriniň barşy barada hasabatlar berdiler. Soňra vice-premier Atahalif ýurdun oby hojalygyna dowam edýän möhsümlüğün işler barada hasabat berdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow iş maslahatyna gatnaşçylara ýüzlenip, dowam edýän möhsümlüğün oby hojalyk işleriniň öz wagtyna alınıp berilmegini berk gödäwçilikde saklamak tapşyrdy. 8-nji iýulda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow awgust aýynda Türkmenistanyň abada milli syýahatçylyk zowlagyna geçiriljek Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna guramaçylyk taýýarlyk işlerini teljermek we bu babatda amala aşyrylýan taslamalar bilen tanışmak maksady bilen Balkan welaýatyna iş tapary bilen bardy. Taparyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri abada köpügürli sport toplumunda halkara forum guramaçylykla geçirmek boýunça ýaýwanlandyrylan taýýarlyk işleri, şekil taslamalary, çydygylar bilen tanışdy hemde beýişli tapşyryklary berdi. 9-njy iýulda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy halkara maslahatyň çäklerini dürli derejedäki duşuklaryň geçiriljek ýeri bolan abada kongresler merkezine bardy we binanyň maslahatlaryň geçiriljek otoglarynyň medeni çäreler geçirmek üçin niýetlenen merkeziň awada käbir mehmanhanalaryň taýýarlyk derejesi we olarda döredilen şertler bilen tanışdy. Şeýle hem Gurbanuly Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparynyň çäklerini gäme minip Hazar deňiziniň çägi boýunça ýüzüş amala aşyrdy. Hemde deňiziň kenaryna ýaýwanlandyrylan işler bilen tanışdy. 8-nji iýulda sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň hökümetiniň we Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji maslahaty geçirmek babatda alalaşmalar hakkında alalaşyga gol çekildi. Onu halkara forumy ýokary derejede geçirmek üçin guramaçylyk çärelerini ýerine ýetirmek göz tutulýar. Türkmenistana ýaşlar bayragyny hödürlenýänlerden resmi namalaryň kabul edilişligi başlandy. Bu bayragy almagy dürli ulgamlarda uly ösüşleri, dörejilik we zähmet işçiligini görkezden ýurdun 16 ýaşdan 35 ýaşaçyny ýaş raýatlary dalaşgar hödürlenip bilinär. Dalaşgarlardan resmi namalar Türkmenistanyň magtumuladynda ýaşlar guramasynyň şäher we vilayet geňeşlerine 15-nji sentýabr çenini kabul ediler. Resmi namalarda dalaşgarlaryň soňky 3 ýylda gazanan üstünlükleri barada maglumatlar bolmalylar. Resmi namalaryň dol sany bilen Türkmen portalyň
şeýleriň ýürüýte habaryna tanışyp bilersiňiz. Türkmenistanyň gallaçy daýhanlary uly zähmet ýeňişini gadandylar. Olara watan harmanyny guşgurtak bugdoýyň 1.407.000 tonnasyny tapşyryp, şertnamalaryň boşnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Şu ýyl Türkmenistanyň gallaçylaryna ekiş üçin bölünip berilen 690.000 gektar ýerden 1.400.000 tonna ak bugdoýyň hasylyny ýygnamak wezipesi öňde goýuldy. Bugdoý orogyna ýurdun Ahal, Lewap we Mar vilayetlerine 4-nji iýunna, Balkan we Daşowud vilayetlerine bolsa 11-nji iýunna badalga berilipdi. Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýylyň maýyna Astanada geçirilen Merkezi Aziýa Italiýa görnüşindäki 1-nji sammitinde Italiýanyň Rim şäherine medeniýetlerin güllap ötüşi, bürünç zamanyndaky Margiano we Parfiýa şalygy, Türkmenistanyň arheologik açyşlary atly arheologik sergiýini guramak barada beýan eden başlangyjyndan ugur alınıp, häzirki wagtda bu sergiýini ýokary derejede geçirmek üçin degişli işler alınıp barilýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow 11-nji iýulda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Onu şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp barilen işleriň jemlenildi. Ýurdu durmuş ykdysadydan ösdürmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi aralyp maslahatlaşyldy. Hökümet mejlisinde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlarynyň, käbir ýol başçylaryň, vilayetleriň häkimleriniň hasabatlary dinlenildi. Hökümet mejlisiniň barşynda ýol başçylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meselelere da garaldy. Döwran Sapaýew işde goýbaren düýpli kemçilikler üçin Türkmen Himya Döwlet Konserniniň başlygy wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň degişli karary bilen wezipeni wagtlaýyn ýerine ýetirmek Türkmen Himya Döwlet Konserniniň başlygynyň orunmasary Taňryguly Ataýewoň üstüne ýüklenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň degişli fermanyna laýyklykda Nazar Agahanow Sewda we Daşary ykdysady ara gatnaşyk ministri wezipesine bellenip, ol Sewda we Daşary ykdysady ara gatnaşyklary ministriniň orunmasary wezipesinden boşadyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Kerim Merdi Gurbanow Sewda we Daşary ykdysady ara gatnaşyklary ministriniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmekden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň degişli fermanlaryna laýyklykda Lewap vilayetiniň häkimi Maksat Ananepedov hemde Mar vilayetiniň häkimi Begenç Murat Oradow eýleýän wezipesinden boşadylyp, Türkmenistanyň Suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň başlygy Durdy Genjiýew şol bir wagtda Lewap vilayetiniň häkimi wezipesine, Döwran Merdi Anaverdiýew Mar vilayetiniň häkimi wezipesine bellenildi. Şeýle hem Rowşan Işanow Aşgabat şäheriniň berkararlyk etranyň häkimi wezipesinden boşadyldy. Bu wezipe Ismail Döwleýew bellenilip, ol Aşgabat şäheriniň berkararlyk etranyň häkiminiň orunmasary wezipesinden boşadyldy. Şeýle hem Balkan vilayetiniň Magtumly Etrek etraplarynyň, Daşowud vilayetiniň Ruhy bilen Taparmurat Türkmenbaşy etraplarynyň häkimleri, käbir etraplaryň häkiminiň orunmasary, käbir ýokary okuw mekdepleriniň prorektorlary wezipelerine täze ýol başçylary bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken degişli fermanyna laýyklykda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar agentligi ýatyrildy. Onuň garamagyndaky Türkmen Demir ýollary agentliginiň, Türkmen ara gatnaşyk agentliginiň hemde Türkmen awtologlar agentliginiň işi betedilip, olaryň binýadyna degişlilikde Türkmenistanyň Demir ýollulary ministrligi, Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi hemde Türkmenistanyň awtomobil uluglary ministrligi döredildi. Mehmet Han Çakyýew Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary wezipesine 6 aý synav möhleti bilen bellenildi. Mehmet Akmehmedow Türkmenistanyň Demir ýol uluglary ministri wezipesine bellenildi. Hacı Murat Hudaýgulyýew Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministri wezipesine 6 aý synav möhleti bilen bellenildi. Begenç Ana Durduýew Türkmenistanyň awtomobil uluglary ministri wezipesine bellenildi. Döwran Saburow Türkmen Howa ýollary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellenildi. Azat Şanadarow Türkmenistanyň deňiz we derýa uluglary döwlet gullugynyň başlygy wezipesine bellenildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow giňişleýän hökümet mejlisinde degişli fermanlara gol çekdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 6 aýyň jemleri boýunça geçiren giňişleýän hökümet mejlisinde bir näçe resmi namalary, şol sany Türkmenistanyň prezidentiniň obalaryň, şäherçeleriň, etrapdaky şäherleriň we etrap merkeziniň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin rejelenen görnüşdäki milli maksatnamasyny tasdiklamak hakyna karara 2025-nji ýylda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuwa kabul
etmegi meýilnamasyny ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine kabul etmek boýunça döwlet toplarynyň düzümini şeýle hem 2025-2026 okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryna kabul etmegi meýilnamalaryny tasdiklamak hakynda buýruklary, Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygyna atly ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunyna gol çekdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 6 aýyň jemleri boýunça geçiren Giňişlerin hökümet mejlisinde 1 awgustdan başlap oba hojalyk toplumynyň ýol başçylaryndan hemde welaýetlaryň häkimlerinden beýleki ýol başçylara din jalmaga ruhsat berýändigini, olaryň ýurduň şifahanalaryna hemde awada millet ýahatçylyk zowlugyna din jalyp biljekdigini aýtdy. Prezident Serdar Berdimuhammedow mejlisde gatnaşçylar ýüzlenip, olaryň ählisiniň 13-nji iýulda Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň ýol başçylygyna awada millet ýahatçylyk zowlugyna geçiriljek guramaçylyk döwlet toplarynyň mejlisine gatnaşjakdygyny belledi hemde bu halkara maslahaty ýokary derejede geçirmek boýunça kabul edilen karardan ugur alyp, her kimiň jogapkar ugury boýunça deýişli işleri alyp barmalygyny nykdady. 11-nji iýulda prezident Serdar Berdimuhammedow ýurduň daýhanlarynyň galla tapşyrmak baradaky ýyllyk borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirmek münasibetli geçirilen dawara gatnaşdy. Dawara hökümet agdalary, welaýatyň häkimleri we ýurduň her welaýatynyň çağalar gatnaşdylar. Serdar Berdimuhammedow gallaçy daýhanlaryň watan harmanyna 1.400.000 tonnadan gowrak ýokary hylly buğday tapşyryp şertnamalaryň borçnamany awra bilen berjay etmekleriniň ähmiýetini belledi we ähli oba hojalyk işgärlerini gadanan bu üstünlikleri bilen tüýsürekden gutlap, olary täze rewajlyklar ardyp etdi. Deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlar boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň 3-nji maslahatynyň öň sirasynda Türkmenistana awada AI atly virtual kömekçi görkezildi. Bu innowasion AI agent forumyň gatnaşçylaryna çäre bilen baglanşykly derur maglumatlary çalty we takyp görnüşde üpçün etmek üçin döredildi. Virtual kömekçi bu maslahatyň guramaçylarynyň aýratyna Türkmenistanyň hökümetiniň gollugy bilen taýýarlanýarly. Maslahat 2025-nji ýylyň 4-8-nji awgust aralygynda Hazar deňdiniň kenaryna ýerleşýän awada kongressler merkezine geçiriler. Iranyň milli futbol ýygynnysynyň hemde Birleşen Arap Emirlikläriniň Şabab alahly klubynyň hüjümçisi asly türkmen bolan futbolçy Serdar Azmun Aşgabatda tapar bilen geldi. Ol sosial ulgamlarda mahmul Prag feýlige toplumyna düşen suratlaryny paýlaşdy. Azmun 2025-nji ýylyň iýul aýyna Şabab alahly klubyna geçdi. Ol topary bilen bilelikde Birleşen Arap Emirlikläriniň çempiony, Super Kubogy hemde prezidentiň kubogy ýaly derejelere munasip boldy. Şeýle-de Birleşen Arap Emirlikläriniň ligasynyň kubogy boýunça kumuş medala munasip boldy hemde AFK-nyň 2-nji derejeli Çempionlar Ligasyna çeyrek finala ýetdi. Futbolçy özüniň türkmen köklerini bir näçe gedek nyktap çykyş etdi. Hususan Zenit klubyna çykyş eden döwründe Russiýanyň kubogynyň fila goşulyş tawarasyna gyzyl don we ak telpek giyip türkmen milli labasyna sahna çykdy. Dünya täzelikleri. Indoneziýanyň Flores adatynyňky Levabotiýa nardagy oýandy. Yaponiýanyň meteorologik gullugy onun külüniň 19 kilometr belentlige ýetendigini habar berdi. Şunun bilen bagylykda yerli ilat hemde tewtiň mehmanlar üçin iň ýokary derejedäki howp eglan edildi. Häzir hünärmeller ýanardagyň çoğmagy netijesinde ýüze çykyp biljek deňiz harasatynyň döreme köpüne öwrenýärler. Ikinji jahan uruşynyň ahyrlaryna ogurlanan Antonio Stradivari'niň skripkasyny köp 10 ýyllyklar soňra Tokyo şäherinden tapdylar. Skripka 1709-njy ýylda skripka hünärmençiliginiň altyn asyryna ýasalypdyr. 1945-nji ýylyň ýazyna ýa-da Thomson'a saz guralyny Berlindäki bankyň seyfinden ogurlapdyrlar. Köp 10 ýyllyklar onuň gözlegi netijesi tamamlandy. Hemde skripkany hemişel getirilen ýa-da ýok edilen taplapdyrlar. Hünärmenleri skripkany 2005-nji ýylda Ýapon tazynyňy Eijin Nimuranyň satyn alandygyny anyklamak başardypdyr. Ispaniýanyň Navarra awtonom oblastynyň Pamplona şäherinde geçen öküz ýarışlary festivalynda adyndan 6 adam şirket aldy. Encierro diýen ad bilen belli bolan däwe urlan. Ýarış 3 minut dowam etdi. Bu wagtyň dowamyny ýüzlerçe adam şäheriň dar köçesinden ýyllaryndan gowlap gelen öküzlerden gaçdylar. Festival Navarranyň himayetgäri keramatly Fermina bagşlanandyr. Bu ýerde öküzler bilen gowlaşmak oýun hepdäniň dowamyny her gün geçirilýär. Fransuz teleýaýlymynda 22 ýaşly talip Emilien hakyky tomaşa görkezdi. Ol 12 sany günorta ugurlary
gepleşigine 2 ýylda ýygyderle 646 sanyna utup geldi. Onuň utuşynyň umumy möçberi 2,5 milyon euro ýetdi. Emilian şeýle telewäsleşikde 23 avtolog, 11 motosikl, kerýüjü maşynlary, todan sorjulary, ykjym telefonlary we 35 kilogram kemp udutdy. BFM TV teleýaýlymynyň maglumatlaryna laýyklykda Emilian meşhur oýun şowkunyna ýeňiş kazanmak üçin okuwynyň arasyny kesdi. 2 ýyldan soňra ol millioner boldy. Yüzükleriň hökümdary adly 3 bölümden ibarat meşhur filmiň rejissöri Peter Jackson mundan 600 ýyl öň ýitip ýok bolup giden äpet guşy diriltmekçi. Ol bu barada IGN neşrine veren interwýusynda habar berdi. Kinoçu bu maksat üçin Colossal Biosciences biotechnologik kompaniýasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Olar bilelikde gadymy Moa adly uçmayan kuşy ýaşaýyşy gaýdyp getirmekçi bolýarlar. Boyu 3,5 metr, agramy 250 kilogram töweregi bolan täze kuş Täze Zelandiýada ýaşar. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň agyr atletikaçylar Astanada geçirilýän agyr atletika boýunça ýaşlaryň we ýetkinjikleriň arasyndaky Aziýa çempionatyna üstünlikli çykyş edýärler. Ýetkinjikleriň arasynda Medine Amanowa, Anamjan Rustamowa, Süleyman Japarow, ýaşlaryň arasynda Didarbek Jumabayew, Islam Akmuradow baýrakly orunlary eýlediler. Türkmenistanly ýaşlar ýygyndysy 4 gümüş we 7 bürünç medal bilen umumy hasapda 11-nji orun eýledi. Ýetkinjikleriň ýygyndysy bolsa 2 altyn, 1 gümüş we 5 bürünç medal bilen ilkinji oňlugy jemleýärler. Türkmenistanyň türgelleri kadetlaryň we ýetkinjikleriň arasynda Almatyda geçen Aziýa kubogyna 7 medal gazandylar. Türkmen judoçulary 3 gümüş we 4 bürünç medala munasip boldular. Judo boýunça Aziýanyň kubogy 11 ýurtdan 785 türgeni bir ýere jemledi. Türkmenistanyň topar 31 judoçynyň düzümine bu halkara ýarşy wekilçilik etdi. Mehriban adamlar, size ýetirmezlen täzeliklerimiz şulardan ibaret ähli habarlar bilen Morsa Türkmen portal websaytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.